Näçe boldy? Baka, sala. 12 pälwan. 12 pälwan ýedi bot guýat goýun. Tüweleme pälwan kän-aý. Näde berdin? Mende sözüm onça boljakmy? 12 pälwan. Häzir oňa çek çekdirýär. Çeki orta oklamaly diýýärler. Gyzyl köýnek Tahyr pälwan. Köp ýyllap pulyny alan, gezirgen pälwan. Bir-de ýaňydan bäri güýje girdi. Tüweleme sypdyrana. Haýsalsa nesip etsin bildirýän ýeri ýok. Boldumy? Tamam. Aferin. Kamera. Gün Ýaponiýadan getirildi. Gapmasyny Hywadan. Görülen pälwan. Ýer çarpma, ýer çarpma.